Hiç hili sözüm ýok. Hiç hili sözüm ýok. Näme boldy? Ony. E, birine hiç kime aýtmaýan, hiç hili hiç kimiň bilmeýän içki syrlarymy aýtdym ha. Bar syrymy aýtdym o. Hemme syrymy aýtdym. Özem jan ýaly dostum o. Ine bu günem başga biriniň ýanynda. Hemme syrlarymy açaýypdyr. Dostjan. Birine ynanyp özüň hakda köp zat hiç haçan aýtma. Umuman syrlaňy aýtma. Sebäbi arada göriplik bar bolsa körler-ä görmäge, lallaram gürlemäge, kerlerem eşitmäge başlar. Ynam gymmat oňa düşünmeýä arzanlar Bu dünýe ýaly ýalan olary tanamak aňsat däl Düzelmejek ökünji goýup gidýän arkamda O gowdy diýip agla her adymy agzaňda Bu gün aglap islemän geçýän kän zatdan Men bizar bar zatdan Gowulaşmak wagt alar olam çeker kän wagta Bagyşlap bilsem bagyşlardym seni.